İran Afgan raýaty üçin iş wizesiniň berilip başlandygyny resmi ýagdaýda elan etdi. İranyň hyzmatdaşlyk zähmet durmuş öpçünçilik wezirligi bu barnamanyň daşary içeri işler wezirlikleriniň ýardamy bilen emele aşyrylandygyny aýdyp we onuň maksady işçi güjüni, girişini düzgünleşdirmek we Afgan bozgullarynyň kanunsuz İrana girmesiniň öňüni almakdyr. İran'ın zähmet wezirliginiň resmileri birinji tapgarda 200 000 golay iş wizesiniň Afganlara berilmeginiň mümkinligini aýtýarlar. İran'ın iş buyurjulary Afgan işgärlerini işe almak barada isteklerini döwlet ulgamlarynda hisaba alyp bilerler. Ýöne işe almakda İran işçi güji illeri tutulmagy nykdýar we diňe işletmek üçin İran işçisi tapylmadyk ýagdaýda daşar ýurt iş güjini ullanyp bilerler. Bu wize işlemek jaýy galybynda 9 aýlyk beriler we onuň köpeltmesi bazar möhtaççylygyna we iş buyruýunyň razyçylygyna bagly bolar. Ýöne bu dastanyň boýleki ýüzi müňlerçe Afganistan ýigitleriň durmuşynyň aji hakykatydyr. Olaryň kanuny wiza almaga ýagdaýlary ýok. Ýurduň içinde iş bolmansoň gaçak we hatardan doly gurbanlyk kän ýolda İrana gitmäge mejbur bolýarlar. Soňky ýyllarda onlarça we hatda ýüzlerçe Afgan ýaşlary İran serhetinde oka tutulyp, gahar gazap, kemsitme arkaly jebir bilen tutsak edilip, köpüsi maksata yetmenke izine gaýtarylypdyr. Hatta İran'ın şäherlerine bararlarym kän halatlarda jemgyýetçilik aýramçylygyndan, kemsitmeden haklaryny berilmeýändiklerinden şikaýet etýärler. Bu kynçylyklar barada insani haklary guramalary tarapyndan birnäçe gezek duýduruş berilen. Afganistan zähmet güýçleri kanuny ugradylmagy iki ýurdun ykdysady aragatnaşyklaryny güýçlendirip, erbet ullanmak we kanunsuz bozgunlygy azaldylar. Şöyle hem köplenç iş bilermelleriň pikirine göre wiza almak meselesi aňsatlaşyp we harajaty azaltmadyk ýagdaýda gaçak we kanunsuz gitmek dowam eter. İran'ın iş wizesiniň berilip başlanmagy umyt degişigi we işgi bolup biler. Amma bu siýasaty hakykata çalışmak üçin hopsuzluğa, Afgan işgärleriň kiramatyna, haklaryna çyllakay unus bermek zeruretdir. T24 telewizini Abdurrahim Kerimi.